Salam gaderli dinleyijiler. Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerine bagşlanyp taýýarlanýan ýöriýän mejlis satly gepleşiginiň nowbatdaky sanyna hoş geldiňiz. Pragadaky studioda siz bilen men Muhammed Tahir. İýun aýynyň aýagynda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow 3 günlük resmi sapar bilen Demirgazyk Owganystana bardy. Türkmen baş diplomaty bu saparyň dowamında regionyň ýokary derejeli resmiler bilen hem gepleşikler geçirdi. Meredowyň saparynyň öň ýanynda Owganystanyň Demirgazyk sewitlerindäki ýarym resmi Erbeki ýaragly toparynyň hem käbir komandirleri Türkmenistanda boldular. Bizdäki maglumata görä olaryň käbirlerine muht medisina kömegi hem berilipdir. Mundan uzal Owganystanyň Demirgazyňda ýaşaýan käbir dini ýolbaşlaryň hem Aşgabada sapar edip Türkmen resmiler bilen gepleşikleri geçirendigini habar alypdyk. Bu soňky özgerşiklikler Owganystanyň Demirgazyk şol sanda Türkmenistan bilen terhetleşýän sewitlerinde vice prezident general dostumyň söwüşçilere garşy alyp barýan harby operasiýalaryna gabat geldi. Mejlisiň bugünkü sanynda Aşgabatyň Türkmen-Owgan serhedindäki dören ýagdaýlar bilen baglykda ýüzbeýiz bolup duran çylşyrmly problemleri we onuň bu meselede alyp barýan gaty bulaşyk siýasaty we onuň netijeleri hakda görüň edilýär. Programamyzyň bugünkü mehmanlary Dr. Gennady Rutkovich, Georgia College'nyň siýasy ilmler boýunça professori hem Merkezi Aziýa boýunça bilermen. Emin Mudakkyk, asly Demirgazyk Owganystandan bolan jurnalist hem Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Pakistanyň Tire taýpalar regiony boýunça gepleşikleri efire berýän Maşal Radiosynyň ýolbaşçysy. Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni we Kışlak Owazy blogynyň redaktory. Mehmanlar mejlisine hoş geldiňiz. Emin, ilki bilen Owganystanyň Demirgazyk sewitindäki soňky ýagdaýlar barada maglumat berýärsiňiz. Bilişimiz ýaly eýam 2 aý çemes wagt bäri general dostum bu sewitde jeňçilere garşy harby operasiýalar alyp barýar. Ol näme derejede üstünlük gazanmak başardy? I think he is succeeding very much because 2 months ago my information was that the Taliban has almost encircled. Meniň pikirimçe ol bu üstünlükleri gazanmagy başardy. Mundan 2 aýadol jeňçiler Demirgazyk Owganystanyň vilayet merkezleri Faryabyň, Jowuzanyň we Serpoluň daş töwereğini gawa bolup bu şäherleri tas eýlepdi diýen ýarly. Taliban hereketi möhüm Akça şäherine hem göküm salýardy. Akçada meniň garyndaşlarym ýaşaýar. Olar şäherdäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň gaty dartgynlydygyny, şeýle-de ýaşaýjylaryň sewiti terk edip başlandyklaryny aýdypdylar. Söwüşçüleriň Akçany bir näçe sagadyň dowamyna hem eýläp biljekdigi aýdylypdy. Emma general Rossumyň sewdeden sapar netijesinde ýagdaýlar düýüp göter, gogluga tarap özgördi. Sebäbi onda ygtyýar, güýç we tejribe bardy. Häzir regiona howpsuzlyk ýagdaýlary göz görteli üýtgedi. Mazar Şerif bilen Jowuzanyň arasyndaky uly magistral ýoluny howpsuzlyk üpçün edildi. Taliban Akça we Şywyrgan şäherleriniň töwereginden hem ýa-da tesirli. Akkyny Faryab we Akkyny Şywyrgan magistral ýollarynaky ýagdaýlar hem düzgünleşdirildi. Belki habaryňyz hem bardyr. Mundan bir näçe gün odal bu ýollarda dürli meseleler döreden komandir Rahimzat hem häkimiýetlere boýun boldy. Bu general dostumyň basyşynyň netijesidir. Garaz oňaýly netijeler gözýilýär. In Akkyny and Faryab has surrendered due to immense pressure from General Dostum forces. Emin, bular ýaly zatlary biz owal emeşdipdik. General Dostum sewitden izine dolanan badyna howpsuzlyk ýagdaýlary ýene öňküligini öwrülipdi. He is working as an individual. So as soon as the individual disappears, the whole success story disappears again. Hawa, bu hem mesele. Sebäbi General Dostum bir sistema hökmünde hereket edip bilmeýär. Ol bir şahsiýet bolup operasiýalar alyp barýar. Haçanla bu şahsiýet gidenine onuň ornaşdyran düzgün tertibi hem aradan ýok bolup gidýär. Kenide çenli general dostumyň ornuny tutup biljek başga bir adam tapylmady. Bilmedim, belki muny dostumyň özü hem isleýänlerdir. Dostum ýagdaýlaryň diňe onuň özüne bagly bolup galmagyny isleýänler. Her nähili hem bolsa Demirgazyk Owganystanyny dostumyň ýaly güýjük tiýara eýoran başga bir adam ýok. Dostumyň sewite sapar edýän mahaly wagtlaryň hem bolsa da belli bir derejede howpsuzlyk ýagdaýlary kadalaşýar. He can help. Even if it is a temporary help, that kind of security, then at least remain for a couple of months or at least up to 6 months. Şüptenin başında general dostum ýurdun ýokary derejeli ýolbaşlaryny, has dogusy häkimet dolandyrjysyny we prezidenti ehli ýyhtiýarlyklary öz ellerine geçirmekde aýplady. Vice prezident dostumyň bu çykyşy bary bir
dartgynly bolmagynda galyan Awganystanyň demirgazyk sebitlerindäki howpsuzlyk ýagdaýlaryna nähil täsirini ýetirer? I certainly agree with Amin that, Dostum's appearances in the north have greatly helped stability in that region. Men Aminyň aýdanlary bilen alalaşýan dostumyň ýurdun demirgazyk sebitlerine sapar eden pursaty, howpsuzlyk ýagdaýlary belli bir derejede kadalaşýar. Dostumyň özüniň hem bu sebitlerde önüme sönüňini nytamarlar. Ol geçen asyryň 80-nji ýyllaryna hem sebitdäki harby operasiýalary ýol başçylyk edipdi. Häzir meni başga bir soraw gyzyklandyrýar. Diýeli dostum demirgazykdaky ýagdaýlary belli bir derejede kadalaşdyrdy. Mundan soň ol muň ögözüne näme talap eder? Men dostumyň buruň kabuly gelip, men demirgazyk sebitlerini azad etdim. Men öz borjum berjay etdim diýjegini çaklamaýaryn. Dostumyň huy häsiýeti nazara alynanda onun hükman mırdatlary talap etjekdigini aýdyp bilersiz. Emma bu näme bolar? Belki de dostum eýem öňünden näme sorajakdygyny bilýändir. I don't think he's going to just say, okay, I did my job and now I'm done and I'm coming back to Kabul without anything in return. Yeah, he asked for the reward. He specifically mentioned in saying that he needs at least. Doğrusu oleýem isleýän zadyny dile getirdi. Ol ýurdun daşyndaky 170 ilçihananyň 10-syny öz ilçileriniň oturmagyny talap etdi. Şeýle dol ýurdun howpsuzlyk bugdaklaryna, ýagny goranmak we içeri işler ministrliklerine öz adamlaryna iň azyndan ministriň ornwasary wezipesiniň berilmegini sorady. Garaz hawa oleýem özüniň isleýän käbir zatlaryny dile getirdi. He outlined some of his demands. Hawa dostum, Awganystandaky mühim oýunçylaryň biri, emma sahnada başga da mühim oýunçylar bar. Jeňçiler, şol sanda daşary ýurtdan gelen söwüşçiler, ýarym resmi arbeki ýaragly toparlary, amin sebitdäki dürli güýçler we olaryň öz öňlerinde goýan maksatlary barada görüň beräsiňiz. If you mean these three provinces, Siz üç vilayet gödeňinde tutýarsyňyzmy? Hawa, Jowzjan, Serpul we Faryab. I think in the three provinces there are 2 or 3 kind of main actors. Bu üç vilayet barada gurrun edilenini 2 ya 3 möhüm oýunçyň agdasa bolar. Birincisi hökümet, oňa general bolsam wekilçilik edýär. İkinci güç barada aýdylanyny bu men diýsem haýrana galyrdy. İkinci güç bu türkmen komandirleri, türkmen talibany. Olar diýsem erjel we aýgytly söwüşýärler. Dostum olaryň höttesinden geljek bolup köp tagalla edýär. Seconds are, to my surprise, the Turkmen commanders. Gelin aýdyňlaşdyrylyň, bular yerli türkmen komandirleri şeýle dälmi? Local Turkmen commanders, but they studied in Pakistan. Hawa, olar yerli türkmenler. Emma olar Pakistanyny bilim aldylar. Türkmençilikde ýaş kişiler ullaryň aýdanyny boyun bolýarlar. Ýöne häzirki türkmen ýaşlary ýaşullaryň sözlerini kän gulak hem gawartjak bolup durmaýarlar. Hakykatyň hatirasyny aýtsak, türkmen ýaşullary da olary jylawda saklajak bolmaýarlar. Sebäbi türkmen ýaşullarynyň dostundan göwüni galan gedekler kän boldy. Belki bilýänsiňiz, Jowzanyň olarky häkimi türkmen bolupdy. Emma dostum onu wezipesinden oşadypdy. Bu ýagdaý türkmenleriň arasynda uly gahar gadap döredipdi. Üçüncü güç hem adaty Taliban hereketi. Emma onuň düdümindäki jeňçiler kän bir ideologiýa diýip hem duranoklar. Olar has köp öz wagtleri, öz howpsuzlygy üçin bu toparyň hataryna töwüşýärler. But they joined the Taliban either for their own security or for their economic problems or for their even social problems. Dr. Rutkevich, Amin bize demirgazykdaky ýagdaýlary diýsen gowy suratlandyryp berdi. Uzakdan seredeňizde bu ýagdaýlar size nähil görünýär? Well, it looks like a very volatile situation. Sebitdäki ýagdaýlaryň dowamly ütgäp durandygyna şaýat bolýar. Munun bir näçe ay ozal Buryos bu barada ýürüte bir makala hem çap edipdi. Şonda hem bellenşýäli dostum gelýär. Howpsuzlyk belli bir derejede öpçün edilýär. Dostum gidýär. Ýagdaýlar öňkü ýagdaýyna gaýdyp gelýär. Egerde sebitdäki adamlar taraplary şeýle aňsatlyk bilen ütgedip bilýän bolsalar, onda olar bir gün hökümetiň tarapynda bolmagyň manysyzdygyny öňe sürüp, düýbinden başga bir ugry bilen hereket edip başlamaklary mümkin. And in that case, the fighting will end up in a very different direction than what it has right now. Öňe sürülen bu çaklamalaryň iş ýüzünde amalaşmak howpy näçerek buruz? I mean, definitely. We just mentioned this ethnic Uzbek commander Zarqawi.
way. Hawa elbette sevitde haýsy tarap ýeňiş galansa, has köp pul tölese, şoň tarapyna geçmäge taýýar bolup duran toparlar bar. Uzak möhlet nuknoy nazaryndan garalyna bu adamlar bilen durnukly, howpsuzlyk ýagdaýlaryny üçin edip bolmaz. It doesn't go very far in a long-term security effort. Hawa doğrudanım ýagdaýlar diýseň çalt özgerýär. Biz häzirçe Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän 3 vilayaty ýagny Serpul, Faryab we Jowzjan vilayatlaryndaky ýagdaýlar barada gurrun etdik. Olar Türkmenistan bilen serhetleşýärler. Türkmenistanyň bolsa Owganystan bilen araçagy 744 kilometre barabar. Burus özüňizi bir salam Türkmenistanyň prezidenti hökmünde kabul edip, serhediniziň beýleki tarapyndaky şu ýagdaýlara bir syn salyň. Näme görýäňiz? The Turkmen president, that's a good way to put it. I would prefer to look at it as through the eyes of a security official, because I'm not really sure what information the Turkmen president. Türkmen prezidenti, aýok, men gowsy bir howpsuzlyk resmiýetiniň nuknoy nazaryndan çemeleşeýin. Türkmen prezidentine serhetdäki bolýan ýagdaýlary bolşy ýaly habar berýänlerler öýtmeýän. Egerde men Türkmen howpsuzlyk resmiýeti bolan bolsadym, onda Demirgazyk Owganystanyň ýagdaýlaryň soňky 3 ýylyň dowamynda düýpli üýtgäni bilen aladalanardym. Sebäbi bu sebitler degişçilikde juda parafat bir yer hasaplanýardy. Bu region bilen bagly Türkmenistanyň ykdysady bähwitleri mardy. Bu diňe top gaz geçirjisi bilen çäklenmän ise elektrik energiýasynyň eksporty, demir ýol proýekti ýaly çärelerim gözüňde tutulýardy. Emma soňky 3 ýylyň dowamynda Demirgazyk Owganystan asuda sebitden gazaplygyň mekanyna öwrülli oturuverdi. Galy bersede howpsuzlyk Türkmenistanyň serhet ýakalaryna hem göz görteli yaramazlaşdy. Türkmen häkimeti diňe howpsuzlyk ýagdaýlary bilen çäklenmän, ise özüniň gözüňde tutýan proýektlerini toýtatmaly bolar. And what the chances are that the situation will return to what it was, 3, 4, 5 years ago. Sebetdeşler şu ýerde gepleşigimize gysgaça ara berip programamyzy sada kesmeden soňra Türkmenistanyň Owgan serhedindäki gaty çaltlyk bilen özgerýän ýagdaýlar bilen bagly alyp barýan siýasaty, onuň netijeleri barada gurrun ederiz. Torkulymyzdan aýrylmaň. Merkez Aziya meselelerine bagşylanıp taýýarlanýan mejlis atly gepleşigimize gaýtadan hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň birinji ýarymynda biz Demirgazyk Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän vilayatlarynda barha yaramazlaşýan howpsuzlyk ýagdaýlary barada gurrun etdik. Gepleşigimiziň bu bölüminde bolsa Türkmenistan bu meselede nähili siýasat alyp barýar we olaryň netijesi nähil diýen soraglar barada pikir alýar. Mejlisiň mihmanlary Dr. Gennady Rutkovich, Georgia Kollejining siýasy ilmler boýunça professory, Merkez Aziya boýunça bilermen. Amin Mudakkyk asly Demirgazyk Owganystandan bolan jurnalist hem Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Pakistanyň Tire Taýpalar regiony boýunça gepleşikler berýän Maşal radiosynyň ýolbaşçysy. Bruce Panier, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziya boýunça bilermeni we Qışlak Owazy blogynyň redaktory. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir Alparyan. Mihmanlar, gepleşigimize gaýtadan hoş geldiňiz. Burus Aşgabatyň Demirgazyk Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýlary barada Alparyan strategiýasy hakda gurrun edilende, olaryň strategiýa depderinde siziň gözüňize näme ilýär? Well, it just changed again. They seem to be trying to stay out of it as much as possible. Häzirçe Türkmen hökümeti özüniň Owganistan wagtdaky siýasatyny ençemegedek ütgötdi. İlki başta olar Demirgazykdaky etnik türkmenler bilen gatnaşyklary geçdiler. Olary elektrik energiýasy bilen kömek etdiler. Derýanyň akymyny saklar ýaly bentleri urup bermegi wada berdiler. Emma wagtyň belli bir porsodyny Aşgabat bu tagarlarlaryndan el çekdi. Olar Demirgazykdaky adamlar bilen ähli gatnaşyklaryny kesip, serhetde garymlar gazyp, diwarlary galdyryp başladylar. Indi bolsa Aşgabat ýene öz tutumuny ütgötdi. Ol ýangadandan Demirgazyk Owganystanyňky adamlar bilen habarlaşyp başlady. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň häzirki saparam muňa gowy deliller. Egerde men Demirgazyk Owganystanyňky bir resmi bolan bolsadym, Türkmenistanyň bu at oýnadyşyndan diýsen alada galardym. Aşgabat bira gelýär, biram gidýär. Oňunki adamynyň näme boljakdygyna hiç gili kepil ýok. The contagion, for lack of a better word, in Afghanistan by bordering off, by walling off their border and trying to keep the problems out. Onda Aşgabatyň Owganystan babatdaky siýasatyny alжyraňlyk diýip atlandyryp bolarmy? Absolutely, it's gone back and forth. Hawa elbette Aşgabat uğruny bir oýana, bir bu ýana ütgedip dur. Ol bir ýakynlaşýa, bir çetleşýä, ýene ýakynlaşýa. It's engagement again. It was engagement, it was isolationism now. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň saparynyň bu ýagdaýlar bilen haýsyr bir ilteşigi
barmy? I would imagine that was a huge part of it. Now, as far as the Turkmen government's concerned, Men pikrimçe bu saparın esasy maksatlarynyň biri boldy. Türkmen mediasy Meredowyň saparynyň dowamynda elektrik energiýasynyň demir ýol proýektiniň top gaz geçirjisiniň maslahat edilendigini aýtsa da, bu meseleleri Kabul, Aşgabat ýerlerde hem gürleşde bolýar. Oň üçin Meredowyň bu sewitlere sapar etmegine hiç hili zerurluk ýok. Men pikirimçe Meredow sewitdäki bolup geçen ýagdaýlary öz gözü bilen görmek isleýän bolmaly. Şeýle de onuň Türkmen serkediniň gorowlulugyny üpçin edip biläjek taraplar bilen hem gepleşikleri geçirendigini çaklaýar. Those kind of things, which you can only really answer if you actually are on the ground to see it for yourself. Bilişimize göre Meredow saparynyň dowamynda vilayet häkimleri bilen gepleşikler geçirdi. Menim pikirimçe olaryň elektrik energiýasy, demir ýol, gaz geçirji proýektleri barada gürün edip biler ýaly derejedäki ihtiýarlyklary ýok. Ýagny burusyň hem aýdyşýaly bu Kabulda ýa-da Aşgabatda gürün edilmeli meseleler. Şeýle-de bu proýektler barada Meredow hiç hili täze zady hem aýtmady. Amin şeýlelikde onuň saparynyň maksady nämedi? The main reason was that to participate in the groundbreaking ceremony at Akina. Onun esasy maksady Akina'da Türkmenistanyň gelýän demir ýol liniýasynyň açylış dawarasyna gatnaşmakdy. In the Turkmen side. İki ýurdun arasyndaky neutral zona diýerleşýän 2-3 kilometrlik demir ýol liniýasymy? Something like this. So he came in, and also he wanted to visit. Hawa, şular ýaly bir zat. Ol Amy derýanyň kenaryna gurulmagy göleňine tutulýan bendin guruluşyny badalga berilmegine hem gatnaşmaly. Emma ýol ýakasyndaky bombanyň partlamagy sebäpli onuň kerweni ýerine dolanmaly boldy. Elbetde, Meredowyň perdäniň aňyrsynda hem käbir hereketleri edenligi bilinýär. Dogrusu Türkmenistan bular ýazdatlarda ýakasyny gowtanatdy. Ol ilmidama gönümellerle ýaşryn bir görnüşde hereket edenini gowy görýär. Meniň pikirimçe Aşgabat özüniň owgan siýasety bilen iki zady maksat edinýär. Birincisi göze görünüp duran zat. Ol ýurdun demirgazy bilen ykdysady gatnaşyklary güýçlendirmegi planlaşdyrýar. Aşgabat munyň bilen nähiller bir maliýe girdesini edinmegi gözeňinde tutmaýar. Ol regiondaky adamlar özüne garaşly edip goýjak bolýar. Elektrik energiýasy demir ýol proýekti diňe bir hökümet üçin näl, eýsem ýerli ilat şol sany Taliban üçin hem bähwetli. Türkmenistanyň gelýän energiýa Faryagyň owalaryna, Talibanyň öz gödegçiligini saklayan owalaryna hem aktarylýar. Egerde jeňçiler Türkmenistanyň nyşana alaýsalar, munyň ýyly bilen şol owalardaky energiýa üçinçiligi hem kesiler. Aşgabat bu siýasaty bilen demirgazykdaky adamlar özüne garaşly edip, soňuny olaryň Türkmenistana garşy çykyp biläjek toparlara goşulmagynyň öňüni aljak bolýar. Kind of impress the local populations, kind of making them dependent on them, not to side with those who are anti-Turkmenistan. Emma şol bir wagtda hem Türkmenistan tarap tutup başlanýany çalym edýär. Meredowyň saparynyň öňü siresi Azatlyk radiosy Arbaki ýaragly toparlarynyň komandirleriniň Türkmenistana barandygy, olaryň käbirleriniň bolsa külli muhtuna bejergi alanlygy baradaky maglumaty anyklamak başarypdy. Meredowyň öňünden duýdurman eden bu sapary hut ýokarky ýagdaýlaryň, ýagny şol saparlaryň gün ýüzüne çykmagy bilen bagly bolaýmasyn? It is part of this kind of security measures. Hawa, bu howpsuzlyk bilen baglykda görülýän çäreleriň bir bölegi. Bu saparyň dowamynda yerli häkimler bilen gürleşilip, has köp mali kömeginiň wada edilen bolmagy mümkin. Arbak bu işler Türkmenistanyny mundan ogulum yerli mollalaryň topar hem Aşgabatda bolup gepleşikleri geçirdiler. Bular bilinýäni. Belki de Aşgabat Taliban bilen hem gepleşikler geçirip, şol jeňçilere has hem köp pul paş töleýändir. Ýadyňyzda bolsa Talibanyň häkimiýet döwründe Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda diňe Türkmenistanyň Herat we Mazar şäherlerinde konsulhanasy we Kabulla ilçihanasy bardy. Meniň özüm Heratda konsulhana baryp Türkmen konsuly bilen gürleşipdim. Garaz Aşgabat özüne awanyp biläjek hukukun öňüne almak üçin islenlik tarap bilen hem işleşmäge taýýar. I personally went there. I met the consul, and they had consulate in Mazar, and they have full-fledged embassy in Kabul. Hawa gyzykly ýerde Aşgabatyň gatnaşyk saklayan toparlary bir-birine düşman gözü bilen garýarlar, özara söwüşýärler. Türkmençe aýdyranda Aşgabat bir elinde iki garpyz tutjak bolýar. Bu mümkinmi? They have been doing this for years. Even at that time, they had good relation with the government of Rabbani, and they had good relation with the government of Taliban. Türkmenistan bu siýasatyny eýýäm uzak ýyllardan bäri ýöredip gelýär. Öňkü döwürlerde de Aşgabat hem Rabbaniň hökümeti bilen hem de Taliban bilen gow gatnaşyklar saklamagy başarypdy.
Türkmenistanyň elektrik energiýasi diňe bir owgan hökümetine däl, ol Talibanyň owlaryna hem aktarylýar. It's not going only to the government. It goes to all the Taliban villages as well. Bruce, siz bir zat diýjek boldyňmy? You know, if I was the Taliban, I would have a lot of questions about the visit by these Arbaki and the local police commanders and why. Egerde men Taliban bolan bolsam, Aşgabatda ýüzlenip, näme sebäpden Arbaki güýçleriniň we beýleki howpsuzlyk güýçleriniň Türkmenistana çağırylanyny bilen gyzyklanardım. Ýadyňyzdan çykarmaň, Goloýda Russiýanyň goranmak ministrem Aşgabatda bolup gepleşikler geçiripdi. Ol ýyzyna gaýdanmadyna Türkmenistana Arbaki güýçler çağıryldy. Bu gaty şüpheli bolup görünýär. Or pro-government forces that were in the north at this moment, sensing that maybe that was their best bet for getting their economic projects through. Dr. Rutkevich, Türkmenistanyň bu hereketleri barada siz näme aýdyp bilersiňiz? Ýagny bu strategiýa dogry bir strategiýamy? I think Turkmenistan has two contrasting interests here, and they're really conflicting. Türkmenistanyň häzirki ýürüdýän siýasatynyň ugurlary bir-birine çapraz gelýär. Bir tarapdan ol men betarap diýip jar çekýär. Dogrymy aýsam, bu betaraplyk diýilýän zat diňe göz üçin bir perde hökmünde ulanylýarmyka diýärin. Egerde Aşgabat häzir taraplary saýlap başlasa, onuň betaraplygyna hiç hili bir many mazmun galmaz. Ýöne türkmen häkimiýetleri serhetdäki bolup geçýän ýagdaýlardan aladalanyp betaraplyk statusynyň käbir aspektlerinden ýüz öwürmekleri hem mümkin. They will simply either stay out or get fully involved. There's too much risk for Turkmenistan to do that. Bruce, Orsiýetiň gorunmak ministrleriniň Aşgabatda eden sapary Türkmenistanyň Owganistan babatyndaky düşnüksiz siýasatyna nähil täsir edip biler? Well, it's practically like publicizing the fact that the Kremlin does not believe that Turkmenistan can control the situation. Kreml Türkmenistan öz serhetine gödäwçilik edip bilmeýär diýip çaklaýanlygyny äşkär etdi. Moskwada Türkmenistanyň öz serhetini näme derejede gorap biljekdigi bilen bagly köp sanly soraglary bar. Belki de Russiýa owan tarapyndan bolup geçýän ýagdaýlardan gowy habarlydyr. Ol ýüze çykyp biljek tartynlygyň netijesinde Türkmenistanyň özüni gorap bilmejekdigini çaklaýanlar. Moskwa bu ýagdaýlarda özüniň himayet edip biljekdigini duýduranlar. Emma edil dostum meýaly ol öz kömeginiň ýerini hökman bir zady talap eder. Egerde Ors goşuny Türkmenistana giýräse, bu Aşgabatyň betaraplyk statusyny hem ýatyrýar. So they shouldn't, in theory, need anyone to come and help them to defend their own borders. Bilşimiz ýaly Rus eskerleri Owganistana girende aldym berdimli söwüşler bolup geçdi. Häzir Moskwanyň Aşgabada baryp Türkmen owgan serhedini goramaga himayet edip biljekdigini aýtmagy Owganistandan nähil ýanlandy. Amin. There was not much reaction to that. Rus ministriniň bu saparyna ul reaksiýa bildirilmedi. Demirgazyk Owganistanyňky ýagdaýlar yerli derejede sözülýär. Things are handled in that part of northern Afghanistan locally. Egerde Orsiýet has gingerimde bu ýagdaýlara aralaşyp başlasa, şonda owganlaryň garaýşlary nähil bolar? If that involvement is at the level of sending boots into the ground, Egerde serhetde Rus eskerleri peýda bolaýsa, owganlar gazaba menip muňa berk reaksiýa görkezerler. Egerde bu diňe ýara üçünçüligi bilen çäklense, onu owganlar muňa kadaly kararlar mukady ýaryň. Emma elbetde Talibanyň muňa gahary geler. That will, I think, from the Afghan side would be welcomed. And of course, Taliban will be angry. Amin Mudakkyk, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Pakistanyň Tire Taýplar regiony boýunça gepleşikler berýän Radio Maşalyň direktori hem Demirgazyk Owganistan boýunça jurnalist gepleşigimizde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa barada habarlar çebedýän blogy Kışlak Owazynyň redaktory programmamyzda gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin size hem minnetdar. Dr. Gennady Rutkevich, Georgia Kolejynyň siýasat ilmleri boýunça professor we Merkezi Aziýa boýunça ekspert, size hem mejlise gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly dinleyijiler, wagt tapyp programmamyzy dinleýäniňiz üçin siz hem sag bolun. Eger bu gepleşige ýene bir gezek dinlemek we onda öňe sürülen pikirler barada öz garaýşlaryňyzy beýan etmekçi bolsaňyz, Azatlyk Radiosynyň web saýpasyna seýýat edin. Oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Şeýle bu gepleşige Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy we YouTube'daky Azat Online saýpalarynda hem çap edýär. Şonlukda men Muhammed Tahir, Merkezi Aziýa meselelerine başlanyp taýýarlanýan hepdelik mejlis satly gepleşigimizi şu ýerde jemläp siz bilen hoşlaşýaryn. Ýene efir tolkularynda duşýançak hoş sag bolun.